Sinet görün, asat eden netti bayar bucak Türkmenlere. Asat eden netti öz halkına. Türkmenistan'am şonnalık dogonjuklarım. Çünkü ahli musulman devletlerindeki Putin'e tavin olan prezidentlerin devletlerindeki türmeleri Wagner'in eskerleri kontrol etti. Wagner gruptaki eskerler, çoğun eskerleri türmeleri kontrol ettiler. Ve şu tayda esker yetiştirdiler, adam yetiştirdiler. Türmenin içinde kıynamaklık, urmokluk, ecir çektirmeklik, cevir çektirmeklik ve adamlar nähilek şekilde ölümden agar günde yaşatmaklık şekillerini, projelerini düzdüler. Ve şu vakat bu gan xor Hudaý uranlar var ya, bular ölüme münasip bular aslında, bilýäňizmi? Ölüme münasip bular yer ýüzünde gezdirmeli däl. Olar bizleri terörist edip görkezýärler. Bizleri separatist, ekstremist, wahhabist, o sayry, bu sayry edip görkezýärler. Emma ölümler bolsa sinetip görgene Basar Asad. Prezident bolan döwrü öz halkyny näetdi? Öldürdü, gıynadı, köpçülüklerin yerin dibine gömdü, diri. Indi bu zulma karşı görüşten terörist, bu zulma karşı eline avtomat alsan terörist, gürlesen ekstremist, şeriatçı, mücahit, görüşmesen näme etjek seredine indi seredip görgüne gözüňiz bilen gördüňiz şu zatları. Din düşmanları, musulman düşmanları, Hudaý uranlar, Allah'ın terk edenler. Görün şu zatları, görün. Görün şunu Hudaý uranlar, gözlü körler, ulaklı kerler. Yüreği daşa öwürlen süpükler. Görün ana. Terörist eken şu görürler. Kaçtı diýerler, urşda terörist diýerler. Adam urşdan gorkup, ölümden gorkup kaçan wagty watan haýyny, watanyny terk etdi diýerler. Emma elini avtomat alıp söwüşse terörist, wahhabist, ekstremist atmadık zatları kalmaya, yönkömedik zatları kalmaya. Çünkü sizin niyetiniz zalim, bilýän bular, zalimin ta kendileri bular, bilýänmi? Kan içip öwrendiler, buları kan içirip andıştırıp buları musulman devletlerinde prezident ettiler. Bu Hudaý uranlary wezipesini aýryp jemgyýetiň içine goýberseňiz da, wezipesini aýryp jemgyýetiň içine goýberýäňiz da jemgyýetiň içinde gezip bilmeýärler o. Häzir şularyň bizden tapawutly ýeri näme? Wezipesi. Olam nähilek wezipe? Halky goramokluk wezipe. Sürüni möjege şam etdiler. Möjege süre garagul etdiler. Sırtlany biziň gapymyza täç etdiler. Sinet görüňeýin däme aýdym düdüp böler ana. Ör turup başa geliň serdara diýe. Ör turup Allah'a başa gelýär. Ör turup namaz okulyp Allah'a secde edilýär. Emma bulara sinet görüň bagyşysy münafyk. Goşky ýazýany münafyk, Hudaý uran, din düşmany, putperestler, heykel söýerler. Heykel dekseler 7-24 goşky düdüp aýdym aýtýandyrlar. Putperestler, Allah'a söwüş açanlar. İruç Allah hasaplaştyrajaktyrlar Allah'a söwüş açanlar bilen. İruç bizi yaradan Allah hasaplaştyrajaktır bu putperestler, heykel söýerler bilen. Allah'a söwüş açanlar bilen. Türkmen milletiniň düşmanlary bilen Allah hasaplaştyrajaktır. Ey aziz Türk iman milletim, Türk iman Türkmen dogallarım, dünya Türkmenlere seslenýän, Afganistan, Türkmenistan, Irak, İran, Suriye, Doğu Türkistan, Pakistan, Hindistan, dünya yüzündeki Türkmenlere seslenýän, ölümden korkmaň. Ölümden korksanız ölümden agar günde yaşatacaktırlar. Ölümden agar ecirler çektirecektirler. Sizlere Allah'ı inkar ettirip bilseler, şoğun kıynap öldürecektirler. İki dünyanın cehennem edecektirler. Şonun için korkma. Allah'ın hak için. Allah için korkman doğancıklarım. Eğer korksanız ölümden agar günde yaşatacaktırlar. Düşünýäňizmi doğancıklarım? Korkman. Bunların köpüsü Türkmen değil. Buların köpüsü Türkmen'den, Türkmen'e mengzenler, Türkmen'e mengzen Hudaý uranlar, buların her biri girire deşik tapyan däldir, sinetýäňizmi?
Korkucundan terörist dip yazarlar, vahhabist dip yazarlar, ekstremist dip yazarlar, dini sektant diyerler. Emma dengine sövüşüp bilmezler. Ali'nin alem meydanında savaşıp bilmeýärler. Dine vurup kaçýarlar. Ýöne hak Hudaýdan dileýän, bizi yaradan Rabbimden dileýän-de sizler bilen hasaplaşdyrmaklygy. Guzu donuny geýen sırtlanlar bilen bizi yaradan Allah'tan dileýän-de Ali'nin alem meydanında hasaplaşdyrmaklygy dileýän-de bu türkmenleri çekdiren jewriňizi fitil burnunuzdan almaklygy dileýän-de gurbana gitdigim bara. Siz diňe Türkmeni dini bilen uklatjak bolýaňyz, Allahy bilen gorkujak bolýaňyz. Ýok, başarmajaksınız. Türkiman milletini gorkudup bilmejeksiniz. Ýürüç Allah'a iman eden. Şonun üçin Kur'an okumaly diýerler. Kur'an okumaly. Sebebi sinet görýäňizmi watandaşlar, Türkmenistanyň içi köp milletli döwlet. Türkmenistan köp milletli oldu. Sebebi Türkmenistan Russiýa bagly boldy. Russiýa bagly bolan döwürleri Türkmenistana Aşgabatda, Çerjewe, Lewabyň Çerjewe esas merkezlerine, ondan sonra Balkanyň Gyzylarwaty diýdi, Aşgabatyň içine, Marri welaýatyna, her yerlere başka milletler göçürüp getirdiler. Bunların köpüsi başka millet, Ermeni, Tsigan, Fars, Gürcü ve şuna benzeş milletler var. Türkmenistan'ın içinde köp bölüğü Ruslaşan, Rus söýgüsi var bularda bilýänmi? Ve Musulmanyň ve Türkmenin düşmanı. Bular näme üçin janykýarlar? Näme üçin Türkmen öz ardyny derdini aýdyp görüşen wagty, Allah sığınıp hareket eden wagty näme üçin çırpynýarlar bilýäňizmi? Imanna şoň üçin hakykat ýüze çykýar. Bularyň kimligi ýüze çykýar. Düşünýäňizmi? Şonuň üçin çırpynýarlar. Şonuň üçin şu zalimler dikaýakda tutjak bolýarlar. Sen etip görüň meselem Asad döwründe, ýagny Başar Asad prezident bolup şol Suriýeli baýrybujak türkmenleri öldürüp ýeňiş gazanan wagty birgiden adamlar Asady şeýdip el çapyp daşynda aýlanyp gezdiler. Bilýäňizmi? Neçe mir zäherli bomba ýaryp neçe mir müňlerçe adam öldürdi Asad. Emma daş töwreginde el çarpyp Asady goldak gezdiler. İranam gelip goldady, Putinam gelip goldady. Şeýdip Asad rejimini dikaýakda tutdular. Sen etdiňiz 13 ýyl dikaýakda tutdular. Savaştan soň 13 ýyl geçdi. Müňlerçe adam öldürdüler. Asady dikaýak tutdular we Asadyň daş töwregindekiler hem Suriýanyň watandaşa. Dogry dälmi? Eskerleri, ýa-da nemedenleri, goş gaýtýanlary, telewizioniýasyna alyp barýanlary, jurnalistleri, blogerleri Asady el çarpyp gezdiler. Dogrymy? Indi şu wagt sen etip görüň. Şu wagt türkmenler ýeňdi-de. Türkmenler ýeňdi Asady bolýanam şu wagt hemmesi mujahitler boldy-ýa. Sen etdiňizmi hemmesi köçe çykyp begenip el çarpýarlar, şunnalar edip begenýärler. Ýoksam şolaryň içinde zulüme göz yumup Asadyň öňünde el çarpanlar var. Ýoksam şolaryň içinde Asadyň eskeri bolup, Asadyň işgäri bolup, Asadyň dukanyny işledip, Asadyň ýene aýal doganlaryna hyzmat edip, aýal doganlarynyň firmasynda işläp ýören Suriýan watandaşlary şolar. Emma şu wagt sen etip görüň, begenýän halkyň içinde begenen bolup özlerini bildirmän el çarpyp öler. Sen etdiňizmi? Ýagny söwüş edip gazanyp, azap edip, kan döküp gazanan adamlardan beter begenip we begenýän ýalyk şekilni görkezip, eller baýdakly miting edýärler şu Suriýanyň içinde. Sen etdiňizmi? Bizde de şolar ýalak boljakdyr. Bizde ýeňiş gazanyp şu ganhorlary aýyrsak, ýanky ýalak çöp düýüler gelip el çarpjaktyrlar. Gelip Gurbangulynyň heykellerini ýykjaktyrlar. Serdaryň heykellerini ýykjaktyrlar. Bizim öňümizde öýle bir watan söýür, halk söýür bolup görünjekdirler. Emma unutmaň dogonjuklarym. Emma buların gözünün içine bakan wagtymyz. Adip aşgadandan söz çıkaran wagtlar biz buları hemmesini tanap alýandyr.
Pikir etmesinler. Bilinmez, tananılmaz edilenler, gizlenler yok. Her bir zatın hetdi hasabı vardır, hasaplaşmak günü vardır. Unutma. Şu vakat Türkmenistan'ın içinde Türkmenler zulüm çekiyordu, Türkmenler dert çekiyordu. Ama Türkmenistan'da Türkmen toprağında yaşayan başka milletler bu zatlara göz yumuyordu. Yine gelip benim yanımda millet parasızlıktan bahsediyordu. Yine de menin yanımda millet parasızlıktan bahsettiler. Emma Türkmenler cever çeken vakti ikağıl söz söylep bilmiyorlar. Zalimma karşı dur. Ey sen Türkmenlere zulüm etme deyip bilmiyorlar. Kayta bu zalimin yanından yer alıp hizmet ettiler. Hasap vereceksiniz. Sıynet görün. 13 yıldan sonra 13 yıl zulüm çektirdi. 13 günün içinde Seredo. Fikir edip görün 13 yıl zulüm etti. 13 günün içinde rejimini kül ettiler. Gördünüz değil mi? 13 günün içinde aldılar Suriye'nin mücahitler. Allah deyip, din iman deyip Allah'a sığınıp aldılar. Ölüme yürüdüler, ölüme. Ölümden korkup önüne tayin edecek bolda Asad'ım zulüm marın etti. Adamları ölümden, türmeden korkup önüne tayin edecek bolda yok. Başarmadı. Adamlar ölümü göz alıp hareket etti. Ölümü göz alıp yürüyüş etti ve yendiler. Zalimin külün soğurdular. Nereye kaçıp gitti? Orsa'da kaçıp gitti. Seynetten mi? Demek diktatörleri, vampirleri, ganhorları kim imleyen ekeni, kim koruyan ekeni? Putin. Putin koruyan ahli ganhorları. Putin yetiştiriyor bu kanibalları, bu ludayetleri. Seynet görün Rusya'ya kaçıp gitti. Ne için Saudi Arabistan'a gitmedi? Hani öz Müslüman devlet, hani Saudi Arabistan ya İran'a gitmedi. Ne için etmedi? Ne için etmediler? Ne için Başar Asad Müslüman devlete gitmedi? Ne için Başar Asad Müslüman devletine gitmedi? Yani Moskva gitti. Moskva gidip mülteci oldu. Ne için? Kurbanlı bilen Serdarım Rusya'ya kaçacaktır doğuncuklam. Ananın sehelçe uçkundan kaçacaklar. Sehelçe uçkundan kaçacaklar. Emma bizleri ölüm bilen, türme bilen, kıynamaklık bilen korkuyalar hareket etmesin diyorlar doğuncuklam. Türkmenistan'da halk hareket etse o çözür, bu çözür, Putin çözür deyip bizleri önümüz saklayacak oluyorlar. Yok. Hiç kim kömek etmeyecektir bu zalimlere. Diktatörlerin sonu geldi doğuncukluğum, sonu geldi. Yeter ki gurlen, yeter ki derdini aydın, yeter ki şu zalime diktatör deyip Allah'ın önünde özünüzün adamdığınızı suud edin o. Bu münafık müftüleri, münafık moğluları, bu Allah'ı terk edip Allah'a savaş açan bu itlere inanmayın onlara. Siz Allah'a inanın ve hareket edin doğuncukluğum var. Biz bu zalimler yeneceğiz. Yenen günümüz türmelerdeki edilen zulümleri, Türkmenin çeken cevirlerini, cepalarını göreceksiniz gözünüz bilen. Emma unutmayın. Türkmen zulüm çeken vakti, Türkmen ecir çeken vakti hareket etmedikler, söz sözlemedikler, özüne başka milletmen deyip oturanlar. Erteviyorun bana millet parası deymen. Erteviyorun gelip bana millet parasılık etmen deymen. Çünkü Türkmen zulüm çekende sessiz kaldınız. Çünkü Türkmen zulüm çekende gözlü kör oldunuz. Türkmen topraklarında, Türkmenistan'da yaşayıp Türkmenler cevir çeken vakti bu zatlara göz yumdunuz. Göz yumdunuz, zalimin tarafından yer aldınız. Hak Huday azaplaştıracaktır. Bizi yaradan Rahman ve Rahim olan Allah'ım azaplaştıracaktır. Edil Asad rejiminin 13 günde külü soğurulşayalar, bu zalimin külü soğurulacaktur. Her biriniz tapılacaksınız. Her biriniz girere deşik tapmayacaksınız. Siz çünkü ölümden, uruştan, korkunluğunuz için bu zalimin yanında yer alayanız.
Çünkü siz zalim ve korkak bolanyňyz üçin bu zalymyň ýanyndan yer alýaňyz. Adamlar näme üçin zalyma hyzmat etýärler? Ölümden gorkganlyk üçin, Allahyny terk edenlik üçin zalymyň ýanyndan yer alýarlar, buňa şöhrat taýtýarlar. Allah'a däl, adam zatdan puta tapýarlar. Sizleri öz Kur'an ýasama heykellerine tapdyrýarlar. Itin heykelini gurup sizleri aş tutýarlar. Emma zalimin zulmünün sonu gelmiştir. İnşallah Suriye'de yakılan ataş Türkmenistan'da da bunların külünü savuracaktır. Ey aziz Türk iman milletim, Türkmen doğanlarım, Afganlı men diýme, Türkmenimsin Türkmenim. İranlı men diýme, Türkmenimsin Türkmenim. Iraklı men diýme, Türkmenimsin Türkmenim. Suriyeli men diýme, Türkmenimsin Türkmenim. Doğu Türkistan'da, dünya yüzünde Türkmenler vardır. Bu Türkmenlerin Allah'a iman edenini birleşecek günü vardır doğancıklarım. İnşallah bir olalım, ağzı bir olalım, Türkmen'e hovandar olalım doğancıklarım. Seynedik görün Türkmen, ey aziz Türkmen doğancıklarım. Her birimizin yaşayan yerlerimizde, her birimizin bolyan yerlerimizde başka milletler vardır. Bu zatlara göz yumup zalimin tarafından yer alyanlar vardır. Şonun için biz bize yeter deyip hareket edelim doğancıklarım. Allah'a iman edelim, Kur'an okalım ve ağzı birleşmeklik için yol gözleyelim. Yol gözleyelim doğancıklarım.